Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary Türkiýedäki Türkmenistanly zähmet migrantlardan Aýgül bilen Türk Permit adly hukuk geňeşdarlygy firmasynyň başlygy Murat Erşahin. Murat Erşahin, Aýgül Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Sen nähili bolmuşsun? Aýgül inen Goloýda ýaşaýyş ruhsatynyň köne pasport bilen, ýagny insanperwerlik esasyna 1 ýyllyk ýaşaýyş ruhsatynyň. Bir başdan geçirenlerin gurrun veräsen Dünya Türkmenlerine. Ben 2004'te geldim. Çok kıyınlık geçirdim. O zaman bir af çıkmıştı. Ona yetişmedim. Ha, oşa günah geçişlik. Yetişmedikten sonra Hem köne pasportladınız, he? Ben köne pasportta. Siz Türk Permit'ten öň başka yerlerde düzeltjek bolup gördüňiz mi? Yok. Çıkış ýoly gözlediniz mi? Olmadı. Türk Permit Murat Erşahin internette gürledi. 1 yıllık biz köne pasaportlar bilen dokument yapıyoruz. Gelin dedi. Biz de onu dinledik. İçimden geldi, dedim ki bu adama inandım ben. İnandıktan sonra Murat Erşahin'e ben gelsem olur mu dedim. Aýgül, dokumentsiz bolmagyň problemalary, kynçylyklar nähili migrantlar üçin? Kıyın. Mesela Tamam, kıyınçılıklar geçirdim dışarıda gezerken de. Mesela polislerden işe girmekten kıyın aldım. Sonra Murat Erşahin'e yüz tuttuktan sonra hiç kıyın almadım. Gittim, Murat Erşahin bilen gepleştim. Köne pasportum var dedim. Bana kömek eder misiniz dedim. O dedi. Sonra hiç tad etmedim. Köne pasportum, kserokopyasını verdim. Hiçbir yere gitmedim. Murat Erşahin gelin dedi. Sizin dokumentleriniz hazır dedi. Ben gittim Türk Permit'te. Bu Ankara'ya gittik zaman dedi. Siz dedi kurtulacaksınız dedi. Bizim elimize de bir kağıt verdi. Onun bilen biz 6 ay karıştık. 6 ay karıştıktan sonra Murat Erşahin'in bu işi düzgün yaptığını gördük. Biraz dedi sabır edin dedi. Hiç sat olmaz dedi, bu kağıdınız bilen dedi. Birisiler de kimler de size bak görürse kanun dedi, hiç korkmayın dedi. Ankara'dan geldikten sonra birinci bizlerin atlarımız çıktı. Bizleri göç idaresinden telefon ettiler. Yaşayışını olsadınız sayar dedi. Hiç zorluklar çekmedik. Elimize o kağıdımızı aldık. Korkma, öğrenin. Biz Türkiye'de kanun yağdaydı, gezmeye başladık. Dokument probleman kalmadı da çözüllü şeyle mi Aýgül? Hiç problem kalmadı. Böyle kim nermediyse değilsin, köne pasaport bilen sabır etmeli, go olacak. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň Türkiýedäki bekanun türkmen migrantlaryň problemalaryna gönüktirilen sanyny dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň mehmanlary Goloýda kanuny ýagdaýa geçen köne pasportly türkmen migrantlardan Aýgül bilen Istanbuldaky Türk Permit adly hukuk geňeşdarlygy firmasynyň ýolbaşçysy Murat Erşahin daglar. Hawa ýaňy Aýgül'i dinledik. Aýgül öz başdan geçirenlerini gurrun verdi. Aýgül sağ ol. Sağ ol. Inni söz nowatyny Murat Erşahin'e berýäris. Soraglary Pragadaky studiodan kärdeşim Hudaýberdi Halla aga berer. Men bolsa Murat Erşahin'in aýdanlaryny size terjime edip beren. Hudaýberdi Halla aga baş üstüne nowat size. Murat Erşahin, Azatlyk Radiosunyň eden bir çykyşyňyzda köni türkmen pasportly bir kanun ýagdaýdaky Türkmenistanly migrantlary Türkiýede insanperwerlik esasyna 1 ýyl möhlet bilen ýaşaýyş ruhsatynyň berilmegine başlananyny aýdypdyňyz. Bir kanun ýagdaýdaky türkmen migrantlary täze kanun mümkinçiligini nähili gyzyklanma bildirýärler. Aygül Hanım'a teşekkür ediyoruz. Adı insani olunca sığınma gibi bir şey zannediyor. Ama bu sığınma değil. Bu bildiğimiz normal ikamet izni ve türü insani ikametini. Bizim dokumentlerini düzüldüp berýän türkmen migrantlarymyzyň aglaby köpçüligi köne pasportly. Käbir türkmen migrantlar Türkiýanyň insanperwerlik esasyna berýän ýaşaýyş ruhsatyny Birleşen Milletler Guramasyna bosgunlugy ýüz tutmak diýip hasaplaýarlar. Bu näde dogry garaýş? Gömüň bosgunluk bilen bir ara balanşygy ýok. İnsanperwerlik esasyna berilýän ýaşaýyş ruhsaty hiç gili kanuny çykalgasy bolman. Çykkansa ýagdaýa düşen daşary ýurtlaryň öňündäki böwüde açmaga kömek üçin berilýär. Ýagny Türkiýanyň kanunynyň
ynsanperwerlik esasyna daşary ýurtla berýän ýaşaýyş ruhsady mümkinçiliginden diňe köne pasportly türkmen migrantlar däl, eýsem başga problemalary bolan türkmen migrantlaryň peýdalanyp bilýärler. Hatda pasportyny ýitiren türkmen migrantlara da bir şeýle esasda wagtlaýynça ýaşaýyş ruhsadyny alyp berýär. Hiçbir şey şartı uymayanlara bile ikamesini verilebilir. Sadece insani nedenlerden dolayı olduğu için. Murat Yerşahin, pasportyny ýitiren türkmen migrantlaryna ynsanperwerlik esasyna berilýän ýaşaýyş ruhsadyny alyp bilýänligiňizi aýtdyňyz. Olar pasportsyz nädip şeýle ýaşaýyş ruhsadyny alyp bilerler. Şu barada jekmejek maglumat berýärsiňiz. Bize gelenlerden biz diyoruz ki karakoldan bir kayıp tutanağı alalım. Bu kayıp tutanağıyla biz sizin işlemlerinizi hallederiz. Türkiýanyň döwlet serhedini bir kanun ýolundan geçip ele salynan türkmen migrantlardan daşaryn, pasporty bolsun ýa-da bolmasyn, her hili problemasy bolan türkmen migrantlara ynsanperwerlik esasyna ýaşaýyş ruhsadyny almaga Türkiýanyň kanuny mümkinçilik berýär. Meselem, şu wagta çenli pasportyny ýitiren 5-6 sany türkmen migrantyň arzasyny migrasiýa gullugyna berdik we şu wagta çenli olardan 2 sanyna ynsanperwerlik esasyna ýaşaýyş ruhsady berildi. Galanlarym häzir proseduranyň tamamlanmagyna garaşýar. 5-6 kişiye yaptığı işlemi ikisindeki çıktı. Pasaportunu kaybetmiş olsa dahi. Murat Yerşahin, şu wagta çenli size näçe köni pasportly türkmen migranty ýüz tutdy we işler nähili netije berýär. Bu prosesleriň gaty uzagy çekýänligi, hut şeýle sebäpden käbir migrantlaryň köp garaşmak islemän arzalarynyň ýüz öwrýänligi barasynda da gurrunlar bar. Çok insan da şunun için gelmedi. Dediler ki bizi göç edersin, götüreceksiniz, sonuç ettireceksiniz, deport ettireceksiniz. Biz buna inandıramadık bazı insan. Biz Türk Permit firmasynyň üstü bilen Türkiýanyň migrasiýa gullugyna aýgul ýaly 140 sany köne pasportly türkmen migranta ynsanperwerlik esasyna görä ýaşaýyş ruhsadynyň berilmegi üçin ýüz tutdyk. 4 güniň dowamyna 37 sany türkmen migrantyň arzasyna oňoýly jogap berildi. Proseduranyň tamamlanmagy 6-7 aýa çekip bilýär. Şoň üçin hem ýaňy aýguluňa maýdaşýaly türkmen migrantlar anam bilen sabırly ýagdaýda proseduranyň dolu tamamlanmagyny araşmaly. Köne pasportly bir kanun ýagdaýdaky türkmen migrantlaryň käbiri migrasiýa gullugyna gürrüňdeşlige çağırylanda gorkup bizi allawa salyp polisiýa tutturup Türkmenistana iýerjek bolýaňyz diýip arzasyndan ýüze wurdy. Gynansaňam bir kanun türkmen migrantlarynyň gata az bölegi dokumentini düzeltmäge synanşýarlar. Isle gata az bolan soňam edil häzir. Migrasiýa gullugy ynsanperwerlik esasyna ýaşaýyş ruhsadyny arzalary kabul etmegi togtatdy. Ama bazı insanlar inanmak istemedi. Aygül Hanım gibi bize güvenen 140 kişi başvurusunu yaptı ve ikametleri şimdi gelmeye başlıyor. Murat Yerşahin, ynsanperwerlik esasyna ýaşaýyş ruhsadyny soraýanlaryň arzalaryny kabul etmek togtudurly diýdiňiz. Onu türkmen migrantlary munun beýlek ynsanperwerlik esasyna ýaşaýyş ruhsadyny alyp bilmezmi? Bir kanun türkmen migrantlaryna munun beýlek näme garaşýar? Şu arada da aýdaýsaňyz. Diğer insanlar müracaata gitmeyince bu sefer dediler ki herhalde kimse gelmiyor artık diye sözlü olarak kapattılar. Ynsanperwerlik esasyna berilýän ýaşaýyş ruhsadynyň proseduralary uzaga çekýänligi üçin migrantlaryň köpüsi oňoýly netije bolmaz öýdüp arzasyndan ýüze wurdy we öz dokumentleriniň yzyny iýdemedi. Ondan soň beýleki migrantlaram olaryň täsirinden galyp ýüz tutman soň migrasiýa gullugy arzalaryň gata azalmagyna esaslanyp wagtlaýynça bu işiň togtatylmagyna karar berdi. Biz şu wagt Türk Permit firmasynyň aklawçylary bilen arzalaryň täzeden kabul edilmäge başlanmak üçin İçeri İşler Ministerligi we migrasiýa gullugyna töwelle alyp barýar. Bir kanun türkmen migrantlara mundan beýlek näme garaşýar diýdiňiz? Türkiýanyň İş we Sosial Üçünçülük Ministerligi ynsanperwerlik esasyna ýaşaýyş ruhsady alanlaryň iş ruhsadyny tasdiklanjak barasynda boşlukly habar berdi. Ýagny ynsanperwerlik esasyna ýaşaýyş ruhsadyny alan türkmen migrantlar mundan beýlek arkaýyn iş ruhsady bilen işläp bilerler. Ýene de bir gowy habar bar. Olam attestaty bolmayan türkmen migrantlara sürücü şahadatnamasyny almagy hem kömek edýär. Sözü jemläp aýtsak, bir kanun türkmen migrantlarynyň Türkiýede kanuny ýagdaýa geçmegi we ýurtda arkaýyn işläp ýaşamak üçin hiç hili päsgelçilik ýok. Ýagny türkmen migrantlarynyň çözgüsüz problemasy galmady diýip biler. Gelen herkese anlatıyoruz. Aygül Hanım da bilir. Çayını söylüyoruz, sohbet ediyoruz. Evet. Anlatıyoruz. Bir yarım saatinizi ayırın, gelin bize. Türk Permit'e gelin diyoruz. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.